Salam gadyrdan iyilleşlem we mähriban imandaky doganlam. Doğruluk ýolu gepleşimede hoş geldiňiz. Arada bir iyilleşimiz bilen gürrüňleş boldum. Oňa İsa Mesih Rabbimiziň biziň günälerimiz üçin haçta ölenligini we soňra diýrelenligini aýdanymna ol muňa garşylyk görkezdi we özüniň dinine İsa'nyň ölmänligini, yerine başga biriniň ölenligini aýdyp maňa garşylyk görkezdi. Emma Hudaýyň hak şaýatlygyna, mukaddes ýazgylara esaslansak, İsa Mesihiň özüniň öňünden aýtmagyna we İsa'nyň resullarynyň şaýatlyklaryna esaslansak, İsa Mesihiň dünýäge gelmeginiň esasyna onuň haçta öljekdigi we bularyň berjaý bolandygyny görýäris. Gyzykly tarapy bolsa, dünýäde iň uly dinleriň käbiriniň İsa Mesihe bolan hak imanyň esasy meselelerine oňa garşy bolmagydyr. Mysal üçin, İncil İsa Mesihiň gökden inip gelen gudratly Hudaýyň diri sözüdigini, onuň Hudaý bilen bir bolan Rebdigini aýtsa, yalan dinler muny düýüp göter ret edýär. İncil we beýleki mukaddes ýazgylar İsa Mesihiň adamzadyň günäsini öz üstüne aljak gurbanlyk guzusudygyny we muny berja etmek üçin haçta ölendigini aýtsa, İsa'nyň halaskärdigini, dünýäniň nurudygyny aýtsa, onda yalan dinler bularyň baryna da garşylyk görkezýär. Näme üçin? Sebäbi baştan başlap bilşimiz ýaly şeytan Hudaýyň ýazgylaryna, wadalarına garşy bolup geldi. Olara bolan şübhäni döredip geldi. Bugünler hem şeýle diýär. Hudaýyň ruhundan bolmadyklar, İsa Mesihiň İncil esasyna kimdigini, eden işlerini we maksadyny ret eder we bu habara garşy göreşär. Bugünkü gepleşimizde biz İsa Mesihiň haça çüýlenmäge Pilat tarapyndan höküm edilen soň, onuň haça çüýlenip öldürilendigini İncil'in 19. babından öwrenäris. İsa Mesihiň şeýle elhenç ölüme höküm edilip, öldürilmegini görmek we kabul etmek gaty kyn bolsa da, bularyň bolup geçmege adamzadyň gutuluşy üçin Hudaýyň maksadynyň esasy bölegidir. Bu sebäpden bu gepleşimiz arkaly siz bu barada näme dogry düşünjedir ýa-da imanly bolsaňyz, hakykaty bilip, hak imana gowuşup, janlaryňyzyň gutuluşuna, halaskärine iman edersiňiz diýip umyd edýärin. Her bir gepleşimizde Hudaý baradaky we onuň wadalary baradaky pikirlerimizi, wagzlanmamy, Hudaýyň ýazgylary esasyna siziň bilen paýlaşyşymy diýäli. Bu gepleşimizi hem ýazgylar esasyna size öwredäris. Gelin ilki bilen Yahya 19. babtan okalyň. Eskerler İsa'ny alyp gitdiler. İsa haçyny özü göterip, kelle çanak diýilen ýere geldi. Bu ýeriň Arameýçe ady Galgotady. Ol ýerde İsa'ny we onuň bilen bile ýene iki adamy haça çüýlediler. Olaryň biri onuň sağ tarapynda, beýlekisi çep tarapynda. İsa bolsa ortadady. İsa Mesih Rabbimiz haçta elhenç ölümüne hem razı bolup, muny mertlik bilen kabul etdi. Ol özüniň eziýet berilip öldüriljek haçyny öz egnine göterdi. Haç diýilenne, elbetde her bir adamna dürlü pikir we düşünje emele gelýär. İsa Mesihe bolan Mesihlik imanyna haçyň manysy gaty wajypdyr. Emma gynansak da, biziň il aramyzda we köp ýerlerde hem İsa inanýanlar haça çokunýarlar ýa-da secde edýärler. Haçtan bir haray ýa-da güýç, bereket gözleýärler diýen nädogry düşünjelere erýänler gaty köp. Ýa-da haçy taryhyň ilki döwürlerine, ýagny 12-nji, 14-nji asyrlar arasyndaky käbir Hristiýan dirilýän döwletlerden bolanlaryň haçly ýörüşleri bilen bagly edip, bir erwet niýetli, adalatsyzlyga gulluk edýän, zorluk edenler bilen bagly edip görkezmäge çalışýarlar.
Emma buların bari ne doğrudur. İsa Mesih'e İncil esasında iman eden üçün haç İsa Mesih'in adamzadı günahlarının cezasından, günahının ve şeytanın kulçuluğundan halas etmek üçün çeken ecirdir eziyetlerini ve ölümünü yatla diyen nişandır. Sadece İsa Mesih'e iman eden haça çokunmaya ya da secde etmeye ve etmelem derler. Haç dine Hudaýyň bizim üçün beren gurbanlygyny, merhemetini, söýgüsini bize ýatlady. Ona bu beýle bolsa, onu näme üçin Mesihi ýygnak jaýlaryna ya da imanlaryň käbiri boynundan haç asýarlar. Ya da käbir ýerlerde haçyň öňüne diz epýärler diýmeňiz mümkin. Emma muňa düşünmek üçin belki şu misaly ulansak dogry bolar. Misal üçin 2-nji jahan uruşuna wepat bolan eskerlere bizim ýurdumyzda öçmez ot diýilýän bir ýadygärlik dikilen. Adamlar şol ýadygärlige baryp gül destelerini goýýarlar. Emma ol ýadygärlige secde eden oklar. Ýöne ýatlama ýadygärligi hökmünde ulanýarlar. Muňa meňdeşlikde İsa Mesih'e iman edenlerin köpüsi yasalan haçı yığnaklarına ya da ibadet öýleriniň depesine ya da boynundan bezek hökmüne İsa Mesih'in bizim üçün edenlerini ýatlamak üçün asýanarlar. Ondan bir gorag ya da bereket isläp muny etmeýärler. Eger muny edýänler bar bolsa, olaryň edýänleri ýazgılara göre nä dogrudur. Gelin bu wagt İsa Mesih'in haça çüýlenmeginiň esasy maksady barada aýdyp geçelim. Mukaddes ýazgylarda İsa Mesih özüniň haçda ýokary galdyryljakdygyny öňünden aýdyp geldi. Yahyanyň hoş habarynyň 1-nji babynda İsa Mesih barada Yahya peýgamber şeýle diýär. Ertesi günü Yahya özüne tarap gelýän İsa'ny görüp şeýle diýdi. Ine dünýäni günäden saplayan Hudaýyň gudusy. İsa Mesih bizi günälerden saplamak üçin Hudaýyň gurbanlyk gudusydyg üçin haçda öldürildi. Bu ayatdan başga da İsa Mesih'in özü dinar moğluyum Nikodim bilen eden gurrununa şeýle diýipdi. Hiç kim göge çıkan näler. Oňa diňe gökten inen insan ogly çıkanlar. Musanyň çölle ýylany ýokary göterişýärli. İnsan ogly da ýokary göterilmeliler. Şoňa göre oňa iman eden her bir adam baky ýaşaýşa gowşar. Günäli bolan insanlar başga bir insanlaryň günäsini öz üstüne alyp bilmedi. Çünkü her kimin öz eden günäsi bar we şol günäsi üçin hem özleri tölek tölemeli. Bu sebäpden kämil we mukaddes olan gurbanlygy Hudaý üçin etdi we özündäki baky älim jahany yaradan sözüni ýere berdi. Şonuň üçin İsa Mesih näme diýdi? Hiç kim göge çıkan nädir. Diňe gökten inen insan ogly çıkandyr diýe. Hudaýyň huzuruna bolan göklerdäki Hudaýyň baky ibadatxanasyna öz mukaddes ganyny bizim üçin hödürlemäge diňe İsa baranlar. Ondan başga da İsa Mesih şu aýdylan ayatda Tövratdan Musa peýgamber bilen bagly olan bir taryhy misal getirýär. Yani İsrail halkı günah edip Hudaýa garşy baş göterenlerine Hudaý olara zäherli ýylanlary iý berip cezalandyrypdy. Ýylan çakan adam ölýärdi. Şonna Musa peýgambere Hudaý olary halas etmek üçin şeýle buyruk berdi. Bir bürünçden ýylanyň keşfini ýasap, bir tayaga biriktirip ýokary götermege we şol tayaga çüýlenen ýylany seredenleriň halas boljakdygyny Hudaý wada beripdi. Musa şeýle hem edip halkyň köpüsi ýylan zäheriniň belasyndan halas bolupdylar. Muňa meňdeşlikde İsa Mesih hem muňa meňdeş ýagdaýda ýokary göterilmeligini
ve özüne iman edenlerin günahının näleti ve cezası ruhu ölümden halas olup baqi yaşayışa gowuşjakdygyny wada berýär. İsa Mesih Rabbimiz bu wadasyny berja edenler. Ol bizi halas etmek üçin haça çüýlenni. Biziň näletimizi, utancymyzy, günälerimizi haça öz bedenine götürdi. Biziň yerimize ejir, eziyet çekdi. İsa Mesih'in haça çüýlenenne şaýat bolan Resul Petrus ine şeýle diýär. Biziň günäge garşy ölüp, dogruçylyk uğruna ýaşamagymyz üçin ol haçta günälerimizi öz üstüne yükledi. Siz onun yaralary arkaly şifa tapdyňyz. Siz goýunlar ýaly adaşypdyňyz. Emma indi janyňyzyň çopanyna hem gödökçüsüne dolanyp geldiňiz. Onu İsa Mesih Rabbimiziň haçta ölmeginiň maksadyny jemläp açsak, bu bolsa biziň günälerimizi öz üstüne almagy, bizi ölümden halas etmegi, bize ruhu taýdan şifa bermegi we Hudaý üçin ýaşajak bir insany bizde emele getirmek üçin goýunlar ýaly adaşan ýolumyzda bizi tapyp janymyzyň eýesine we gödökçüsüne getirmek we bizi baqy mekanyna alyp barmak üçin bu zatlaryň baryny etdi. Sen muňa iman getirýär misin? Ýa-da henizem yalanlara inanyp ýaşaýar misin? İsa Mesih'in haça çüýlenmek tarihine başa bir ünüs vermeli we öwrenmeli zat, İsa Mesih'in iki sany garakçynyň ortasyna haça çüýlenmegidir. İsa Mesih'in haça çüýlenmek tarihi her bir yerde aýdylanna ýa-da ýatlananna hemişe 3 sany haç gödeňine gelýär. Bir tarapdan bu İsa Mesih baradaky öňünden aýdylan peýgamberlikleriň berjay bolanlygyny bize görkezýär. Mysal üçin İsa Mesih'in yerdäki durmuşy, etjek işleri ve ahir zamanda etjek işleri barada İsa Mesih dünýäge gelmeden öňkü ýazylan peýgamberlik kitaplaryna öňünden aýdylypdyr. Bularyň biri hem İşaya peýgamberiň kitabydyr. İsa Mesih'in garakçylar bilen günäli saýlyp höküm ediljegi İşaya peýgamberiň kitabyna şeýle diýilýär. Janyny gurban etdi ol. Ýazyklylar bilen bir saýyldy. Ol köpleriň günäsini öz üstüne aldy. Olaryň ýazyklarynyň geçilmegini diledi. Bu peýgamberlikde biz İsa'nyň ýazykly günäli garakçylary bilen bir ölüme höküm edilişiniň aýdylandygyny we ondan başga da İsa Mesih'in hatta özüni haça çüýlänleriň hem ýazyklarynyň günäleriniň geçilmegini dilejegini öňünden aýdandygyny görýäris. Gelin biraz bu 3 haç we haçtaklar barada käbir zatlary öwrenip geçelim. Bu 3 haç we onnaklar bize 3 aýratyn wajip bolan zatlary we onnaky 3 aýratyn şahsiýet barada bize öwredýär. Gelin ilki bilen orta arada duran haç we onu asylan İsa Mesih barada pikirlenelim. Bu haçda näme görýäris? Bu ýerde biz esasy hemme zadyň merkezi bolan hakykaty görýäris. Ýagny älem jahany yaradan gudraty Hudaýyň sözi, nur, ýaşaýyş, ýol, hakykat bolan, mukaddes bolan İsa Mesih'in adamzadyň günäleri üçin eziyet çekýändigini görýäris. Bu haç bir tarapdan Hudaýyň adamzadyň günäleriniň üstünden iňlerjek adalatly hökmüniň alamaty bolsa, bu hökmüň iman etjek adamlardan sowulup İsa Mesih'e berilişi bolsa, başga bir tarapdan bu haçda Hudaýyň adamzat üçin İsa Mesih arkaly görkeden rehim şepagatyny, merhemetini we Hudaýyň bizi halas etmek üçin bolan iň gymmatly, belent, çuňur, giň we gutarnyksyz söýgüsini görkezýär. Bu nähili ajaýyplyk, hayran galdyryjy we kalbyny galkyndyryjy bir hakykatdyr. Elbetde iman etmedikler üçin muňa düşünmek we kabul etmek bir akmaklyk ýalydyr. Olar ýok, gudratly Hudaý beýletmez diýip pikir edýärler.
Emma Hudaý biziň pikir etmejek zadymyzy we bizi hayran galdyrjak zatlary etdi we eder. Çünki biziň iman eden hak Hudaýymyz ajaýypdyr. Onuň söýgüsi, merhemeti çäksizdir, kämildir we tükenmezdir. Gürrüňine çek ine bu beýleki haç we onnaky garakçynyň İsa Mesih'e olan pikiri we yüzlenmesi bize ine bulary görkezýär. Ikinji haçda hakykat ýüzüne günä eden, garakçy olan we höküme adalatly höküm edilen garakçyny, ganhory görýäris. Yahyanyň hoş hawary bize bu İsa'nın haçynyň iki tarapynda höküm edilen garakçylar barada dolu maglumat bermese de beýleki Matta, Markus we Luka bular barada käbir maglumatlary bize berýär. Esasan hem Lukanyň hoş hawaryna bu iki garakçynyň İsa Mesih'e yüzlenişi ve ol bilen gepleşişi barada aýdyp geçýär. Bu garakçy İsa Mesih'e ananmazlyk we şübhe bilen yüzlenip günäleri üçin towba etmeň ýerine ýa-da ölümden soňra geljek hökümü barada oýlanman, onu ýaňsylap, sen Mesih dälmi näme? Onu özüňi de, bizi de halas et de, diýdi. Bu ýerde biz jenayatçy garakçynyň gaýgysynyň bu dünýädäki eziýetinden halas bolmak we belki de bu dünýädäki maksatlaryna ýetmekdigini görýäris. İsa Mesih barada aýdylan, ýagny ol Hudaýyň ogly diýilýän we başga da şaýatlyklary eşitse de bu ganhor garakçy hatta onuň nähak ýere haçy çüýlenendigini bilse de onu tanajak bolmady. Tersine onu ýaňsylady we oňa şübhe etdi. Onuň bu hereketinden we şeýdip günäleri üçin towba etmän, imansyz ölüp gitmeginden biz ine şu üç sady öwrenýäris. Birinciden nämäni görýäs onuň hereketinde we ýaşaýşynda? Birinciden günäniň muzunyň ölümdigini, halaskäri ret edip, halas bolmagyň mümkin däldigini biz görýäris. Garakçy İsa Mesih'iň Mesihdigini, halaskärdigini eşitdi. Emma iman etmedi. Tersine onu ýaňsylady. İkinciden bu garakçy bu haçtaky adamyň misaly bize nädip insan beden taýdan İsa Mesih'e şeýle ýakyn bolup da ol bilen gepleşip de ondan ruhu taýdan uzakta galyp bilýändigini bize görkezýär. Bu wagt hem İsa Mesih her bir insana ýakyn. Ol baradaky hakykatlary eşitmek we bilmek mümkinçiligi gaty köp. Emma şonda da biziň wagt edýän Mesih baradaky hoş habarymyzy insanlar ret edip Hudaýyň gutuluşyndan uzakta galýarlar. Üçüncü bize garakçynyň jogabynda öwredilýän zat adamlaryň nädip heniz towba etmäge, hakykaty gözlemäge wagt bar diýip günä etmege, günäni söýmege dowam edip ölüm bilen yüzleşenlerini duyman galjaklarıdır. Bu garakçynyň haçtan sypyp ýaşamajagy bellidir. Emma ol heniz diňe bu dünýäni oýlanýardy. Heniz ölmejek ýaly pikirlenýärdi. Netijede janynyň halaskärine gowuşmady. Baky dowdak oduna gitmeli boldy. Emma edil bu garakçy ýaly ölüme höküm edilen beýleki garakçy bu ýagdaýyna hem hakykata iman getirdi. Ve İsa Mesih'in ajaýyp ýaşaýşyna eýe boldy. Ýazgy bu arada ine şeýle diýär. İkinji jenayatçy bolsa, muny aýdana käýäp, sen Hudaýdan gorkan okmy? Sen hem onuň bilen bir jezany çekýärsiň. Biz öz etmişimize laýyk adalaty jeza aldyk. Emma bu adam hiç hili erwetlik etmedi ahyry, diýdi. Onsoň ol, İsa, şalyňa baran çagyň meni ýatlagyn diýdi. İsa hem oňa, sana dogrusyny aýdýaryn, sen şu gün meniň bilen bile cennetde bolarsyň, diýdi. Bu üçüncü haçta biz günäsini görüp, towba edip ökünýän we Mesihiň günäsiz ýere ölendigini görüp bilen we onuň Mesih
halaskärdigine inanan ve bağışlanan birini görýäris. Bu haçtaky bize berilýän hakykat birinciden hatta iň soňky demmizde de baky halas olmak umydymyzyň bardygyny bize ýatladýar. Hatta iň erwet günäli biriniň hem, hatta belki de eden günäleri üçin ceza çekýän, belki de türmede oturan biriniň hem Hudaýyň öňünde aklanyp biljekdigini, Hudaýyň merhemetiniň hemmelere yeterlikdigini bize ýatladýar. Belki de bizi dinleýän dinleýijilerimiziň arasynda menne ýaşy bolmaga hiç şeýle umydym ýok. Meniň günälerim bağışlanardan agyr. Ya da men şeýle bir günä köp etdim. Hudaý meni bağışlamaz. Bu wagt men eden günälerimin jezasyny belki de keselçilik bilen ya da başga zatlarda çekýärin diýip umysyzlyk içinde bolanlar bardyr. Gadyrdan iýleşim. Hudaýyň merhemeti, söýgüsi, rehimdarlygy çäksizdir. Şonuň üçin İsa Mesih haçta seniň üçin hem öldü. Ve senin günälerin baryny öz üstüne aldy. Eger onuň halaskär Mesihdigine, Rebdigine iman etsen ve bu haçtaky seniň üçin bolan gurbanlygyna iman etsen, ol seni hem ine bu ceza içinde bolan garakçyny bağışlap, onu soňky deminde iman eden üçin cennetine aljakdygyny wada berşýärli. Seni hem bağışlap kabul etjekdigini sana ýatlatmak isleýär. İkinci tarapdan bu garakçynyň haçtaky eden hereketi, imany bize şeýle çykgynsyz ýagdaýda hem hakykaty we Hudaýy gözlemeligini öwredýär. Ünüs berseňiz, bu garakçy şeýle erwet bolsa da we elhenç haçtaky ölüme münasip bolsa da, ansawyna dogryny we nädogryny saýgaryp bildi. İsa Mesihiň günäsiz, adalatsız hökm edilýändigini bilýärdi. We beýleki garakça bu sebäpden käýedi. Ümsüm oturman hakykaty aýtdy. Şeýle dogry zady görüp bilýän adam Hudaýyň hakykatyny hem görüp bilýändir. Şonuň üçin hem bu garakçy iman etdi. İsa Mesih'e dilek etdi. Üçüncüden bu iman edip İsa Mesih'e yüzlenen cenayetçi adama Hudaýyň rehim şepaгаty, merhemeti ayan bolandygyny görýäris. Ölüp barýan İsa Mesih iň soňky minutlaryna ölüp barýan bu günäle gutuluş, bağışlanma ve cennete girmek umydyny wada berýär. Bu bolsa şol wagt olary dinläp duran adamlar üçin hem bu taryhy okap öwrenjek, wagt nesihat arkaly eşitjek hem ve bugün hem gepleşimizi görýän her bir iýleşimide hem iň erwet günäkäriň hem towba etmeginiň mümkindigini, çyndan towba edenlere ve İsa Mesih'e halaskär we Reb hökmünde iman edenlere gutuluşyň we cennetiň beriljekdigini bize habar berýär. Gadyrdan iýleşim. Sen kime meňzemek isleýärsiň? İsa Mesihiň halaskärdigini, Mesihdigini, Rebdigini ve haçta biziň üçin ölendigini öz dini we düşünjeleri netijesinde ýaňsylap iman etmeýän ve netijede dozaha hökm edilen birimi ya da hatta iň soňky deminde hem İsa Mesihiň Reb halaskärdigine iman eden garakçy ýaly cennet mekanyna baran birnemi? İsa Mesih Rabbimiziň haça çüýlenmek taryhyna ýene bir bellemeli zat İsa'nın haçynyň ýokarsyna Pilat bir tahtanyň ýüzüne ýazgy ýazdyryp onu haçyň ýokarsyndan astıranlygy. Tahtada Yahudilaryň padşasy Nasraly İsa diýip ýazylandy. İsa'nın haça çüýlenen ýeriniň şähere golaýdygy üçin ýazgyny köp Yahudilar okadylar. Ol Ýewreýçe, Grekçe we Latinçe ýazylypdy. Yahudilaryň ýolbaşçy ruhanlary Pilata muny Yahudilaryň padşasy diýip ýazmada, özüni men Yahudilaryň padşasy diýip atlandyrdy diýip ýazdydylar. Pilat olara
eýýäm ýazjagmy ýazdym diýip jogap berdi. İsa Mesihiň padşadygyna inanmasalar da, onu bu üçin höküm etseler de, ýene de hakykatyň düşmanlarynyň hem bu arada şaýatlyk edenliklerini görýäris. İsa Mesih Hudaýyň Ibrahimden başlap ähli peýgamberlere we Israil halkyna wada beren baky padşa boljak padşasydyr. İsa Mesih diňe bir Israiliň padşasy bolman bütün milletleriň hem padşasydyr. Muňa şaýatlyk edip Pilatus bu habary şol wagt bütün dünýäniň dili bolan 3 dilde ýazdyrdy. Hebrey dilinde bu peýgamberleriň dili, wadalaryň, mukaddes ýazgylaryň ýazylan imanyň dilide. İkinji ýazylan ýazgy grek dilinde, bu medeniýetiň, ykdysadyýetyň, filosofiýanyň, sungatyň dilide. Soňky ýazylan dil latin dilinde, bu güýjüň, häkimiýetiň, kada kanunyň dilide. Dil insanyň baýlygydyr. Onun gymmatlyklaryny bildirýän we birek bilen kommunikasiýa edýän esasy guralydyr. Bugünkü gün hem haýsy dilde gürleýänligimizi seretmezden we nähili gymmatlyklary öňe sürýänligimizi seretmezden bu ýazgylar bize İsa Mesihiň ähli gymmatlyklardan iň gymmatlysy bolup, ähli zadyň merkeziniň, eýesiniň we şöhratynyň oldugyny, onuň kalbymyzyň, durmuşumyzyň merkezindäki Rebbi we padşasy bolmalygyny bize ýatladýar. Onu bugün Rebbiň, halaskäriň we padşaň hökmüne isleň bilen kabul edip, tabyn bolup, onuň bereketlerine, ajaýyp wadalarynyň eýesi bolup ýaşarsyň. Ýa-da onu bu wagt ret edip de, ahyr zamanyna ol gudraty bilen padşa we kady hökmüne gelenne güýç bilen onuň öňünde baky höküm edilmek üçin diz epip tabyn bolarsyň. Soňra İsa Mesihe tabyn bolmaktan gaçyp gutuljak hiç kim ýokdur. Bularyň bar üçin Hudaýymyz Rebbimize övgüler we şöhratlar bolsun. Amin.